Ýaňy goýdum ahyry. Oglanlar. Nalaro dikelo. Goý oňa. Barmy? Bar ýa Allah. Gurban aga jan. Gurban aga jan. Daýza jan, siziň saglygyňyza. Siziň saglygyňyza. Bu oglanlar-da. Gitdi oglanlar. Gurban agaň hem oň ýan ýoldaşynyň keýwanysynyň saglygyna. Daýza jan. Ýaş uzyn bolsun. Öz ýaşyňyz uzyn bolsun. Hawa. Neme, Gurban aga baý oglanlardan gaýdarys. Saňa bizde görýäňmi, sargaryjy neme dur. Poluňda potologyň dur. Oglanlar edermen oglanlar. Jaý salyp biris saňa. Saglyk bolsun. E, çaga-çuga-da bar dämi, döwlet ýerindemi? Şükür Alla. Häý, tüweleme. Ýaşlygyň bolsun. Köpräk ederis-dä komnatlar. Hawa, hawa. Jaýlar. Aý, ullan tutmaly bor muny. Ullan tutmaly. Mende näle, puluň gürrüňi ýok. 150 müň, 200 müň, milliona çenli-de. Kesisem menden. Kerpiji. Kerpisi menden. Aý. Waý, sag boluň, uzak ýaşaň oglum. Gurban uzak aga. ýaşaň. Tagtasam menden, şu näçe tagta gerek bolsa. Gurluşygyň ulusydyr. Ulusydyr. Minneti menden çek. Hawa. Iki gat edeliň-le. Hawa. Iki gat edeliň. Edeliň. Tapdyň şony. Herdine bir sekiz, dokuz komnat da bolsa bor-a. Bolar. Gurban agada näme, tüweleme ýer kän, salyberse. Kän ol. Haýatam salarsyň, salarys. Salarys. Bolýar. Beýigräk edip haýatam salarys. Arkaýyn. Oturaňda arkaýyn adam görünmez ýaly. Hawa. Sag boluň oglum, sag boluň. Döwletiňiz artsyn, sag boluň. Indi oglanlar bir sagat turalyň dagy, bir näçe, ýedi sagat dagy turup dur. Turaýsakmaý? Turalyň, turalyň. Turaýlyňmy? Oturmaly ekeniňiz-dä, ogullar. Aý, sag boluň eden hyzmatyňyza. Hany, jaý, jaý salyp beris Gurban aga. Sag boluň oglum. Uly jaý salarys. Sag boluň, sag boluň, taňryýalkasyn. Alla derrew jaýly eder sizi. Sag boluň, sag boluň. Däli oglum, ýör gideli Watana. Sag boluň. Sag boluň. Sag boluň oglum, sag boluň. Gelip duruň. Kakasy, gowy myhmanlar eken-ä. Waý, kakasy, ýet yzlaryndan, olara bir serhowuzam salyp ber diý howlymyza, ýet! Waý. Äý, ertir toýly agalara barlar, şonda aýdaýaryn. Men entäk beýle myhman göremok-a, kakasy. Waý, ýet yzyndan. Ertir toýly agalarda aýdaryn. Hä-ä! Çykaryň oglanlar, bar-bar toýlagymyz bar. Toýly aga sag bol. Essalawmaleýkimler. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Ha, bi gel. Bu ýerde gören ýüzüm aý bi. Bu ýerde görüpdim men seni ýaşuly. Düýn öýe geldiňiz-ä. Gurban aga men düýn öýe geldiňiz, jaý salyp berjek diýdiňiz. Ha. Düýnmi daýy şu? Hä, düýndi. Ha, dogry. Näme keýpinem biziň yzymyza Aý, ýok, bir keýwany iberdi. Ha. Bir serhowuzam salyp beräýseňiz diýdi şu jaýyň gapdalyndan. Bolmaz o. Ýo. Ýo, bolmaz. Ýo, ýo. Bolmaz. Düýn aýtmaly ogul, düýn aýtmaly. Düýn aýtmaly. Aşamaz salyp dur. Bu toýlagan kyn gutarymda entek. Günde-günde-de bir eliňi palçyga urup bormy? Be, oňa zat bolmaz oglan, seň gürrüňiň ne? Düýn aýtmaly ekeniň-de salýaka ony. Ha, ýatdan çykypdyr düýn. Hä, ha ýatdan çykan bolsa oňaýmaly bor. Günde-günde gurluşyk ýa toýlaň sen rugsat bolýaň-la. Hawa. Ha Gurban aga sen içýän bolsaň içjek ýa-da bolýar. Ýok. Ýok, onda, onda bolýar. Bolýar. Düýn aýtmaly, düýn gurduk gutardy. Bolýar, sag oturyň. Sag bol. Toýlaga bir bir gowja neme haýat edip bereliň muňa. Bolmaýar. Bolýar. Beýigräk haýat. Hawa. Guşam geçirilmez. Ýöne ýaňka näme diýjek diýsene, düýn aýtmaly. Aý, serhowuz. Serhowuz diýip. Günde jaý salnyp durka aýtmaly. Günde biz elimizi palça urup nä gurluşyk edip näme boldy. Turan adam bar şeýtýän.